14 yanvarda İstanbul'dan Türkmenabad şäherine uçarın barmagına garaşylýar. Bu arada Türkmen News 13 yanvarda akşam habar berdiň garaşsyz neşriň maglumatyna görä Türkmenistan Milli Howa gatnaw kampaniýasynyň uçary Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlaryny watanyna alyp barýar. Türkmenistan tarapyndan guralan ýörite T-539 uçary İstanbul'un halkara howa aeroportunyň resmi web sahypasynda eýýäm tertibe goşuldy diýip Türkmen News neşri uçaryň yerli wagt bilen sagat 10-da ýurdun gündogor sebitine uğrayanlygyny 13 yanvarda habar berdi. Neşir Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçarynda COVID-19 pandemiýasy zerarly Türkiýede galmagy mejbur bolan türkmen raýatlarynyň alınıp barylýanlygy aýdylýar. Türkiýeden Türkmenistana barýan uçar baradaky bu habar daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlaryny öz ýurduna eltmek boýunça uzak ara kesmeden soň peýda bolan ikinji maglumatdyr. 10 yanvarda Adatlyň Türkmenabatdaky çeşmeleri ýurdun raýatlaryny Gazagstandan eltmek üçin planlaşdyrylýan uçar barada habar berdi. Adatlyň Türkmenistandaky habarly çeşmetine göre 15 ýa-da 16 yanvarda türkmen howa ýollarynyň uçarynyň Gazagstandan türkmen raýatlaryny alyp barmagyna garaşylýar çeşme bu uçuşyň guralyşynyň Gazagstandaky syýasy wakalar bilen baglanyşyklydygyny belledi. Adatlyň çeşmelerine göre soňky 1,5 aýyň içinde türkmen raýatlaryny daşary ýurtlardan getirmek boýunça uçarlar bolmandyr. Soňky gezek ýolagçy uçary Türkmenistana 30 noýabrda Moskwadan barypdyr. Daşary ýurtlara okuw ýa-da iş sebäpli çykan türkmen raýatlarynyň epesli bölegi Türkiýede bolýar. Bu aralykda Türkiýeden raýatlary Türkmenistana eltmek üçin uçarlar bir näçe aýdan bir gezek guralýar. Mundan öň şeýle uçarlaryň iýul we noýabr aýlarynda bolanlygy ma'lum edildi. Ýurda gaýdyp baran raýatlar Türkmenabadda 3 hepdelik karantin zolagynda saklanýar. Türkmenistanyň migrasiýa häkimetleri we Türkmenistan aviakompaniýasynyň wekilleri planlaşdyrylýan uçuşlar barada öňünden habar bermeýärler, medeniýet habarlaryny da kommentirlemýärler. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä daşary ýurtlarda galan raýatlaryň arasynda Türkmenistana barýan uçarlara islegler iýdigderli artýar. Munun bilen birlikde uçarlary minmek üçin mümkinçilikler gaty çäkli bolmagyna galýar. Köp adamlar Türkmenistana gitmek üçin sanawlara ýazylmaly bolýarlar we ençeme aýlap garaşýarlar. Adatlyga Türkiýedäki türkmenleriň aýdyşýaly Türkmenistanyň İstanbuldaky konsullugynda düzülen sanawda 800-den gowrak adam bar. 1 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistana gitmek üçin nowatyna garaşýan 48 ýaşly Gulmurat Babajanowyň dekabr aýynda Adatlyk radiosyna gurrun bermegine görä ol 1 ýyllap garaşan soň nowatynyň 812-den 839-da çenli ýyda süýşenligini bilip galypdyr. Mundan başga da Adatlyk bilen orsetdi söhbetdeş bolan türkmenistanlylar Türkmenistana uçmaga taýýarlanýan uçar barada tanawda duran adamlara hut öň ýany gysagly habar berilýänligini we adamlaryň syýahaty taýýarlanmaga da käte ýeterlik wagtynyň bolmaýanlygyny gurrun berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri global koronavirus pandemiýasy zerarly daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurduna getirmek üçin çäreleri 2020-nji ýylyň awgust aýynyň aýagynda görüp başlady. Ýatlasak Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli öz serhetlerini 2020-nji ýylyň fevral aýynda ýapypdy. Ýolagçy howa gatnawynyň bes edilmegi türkmen raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmagyny kynlaşdyrdy we müňlerçe raýaty ýurdun daşynda galdyrdy.